Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü siz bilen netjek bolýan gysgaça ýanky maslahatym ol hem Ukrainada ýaşaýan we okuyan Türkmenistanly ýaşlarymyz we Türkmenistanyň Ukraina iş boýunça iş uğru bilen çykyp gaýdan watandaşlarymyz ýa-da Ukrainada ozaldan ýaşap beren Türkmenistanly watandaşlarymyz bilen baglanşykly boljak hem de şular ýaly mesele Belarusiýada hem de Russiýa Federasiýasynda ýaşaýan biziň ýaşlarymyz hem de Türkmenistanyň garajdalarynyň ykbaly bilen baglanşykly şu mesele. Şoň üçin üns berip dinlemeňizi sizden haýyş edýän. Görşüňiz ýaly bilşiňiz ýaly inni 3 aýdan geçdi. Russiýa Federasiýasynyň Ukrainanyň üstüne eden çoguşy we onu alınıp barlayan uruşun netijesinde eýam Ukrainany 6 milyondan gowrak ilat terk etdi. Şolan içinde asal hem bolsa biziň watandaşlarymyzdan bar. Başta biziň student ýaşlarymyzyň köpüsi hökümetiň ağırlygyna düşüp bir ýanky Rumyniýanyň Buharest şäherine çykarly, şo taýdanam ikirey samalyoda ýüklenip akydylly, şo bilen mesele gutornukly çözüldü diýip hasap etdiler de Türkmenistanyň ýanky terrorist topary. Ýöne beýle däl, Ukrainada pesenden jem studentleri iş özläp, şo taýda iş migrantlary bolup işläp beren Türkmenistanly watandaşlarymyzy hem de dürli döwürde Ukraina göçüp baryp şo taýda maşgala urunup ýaşap beren ýerleşlerimizi hasap alanda pesenden 30-40 müň aralygyna diýip aýdylýar. Indi şolardan köp çykan bolsa, biziň elimizde dogry dürüst maglumat ýok. Ýöne çen bilen aýtsak, Ukrainadan çykan studentlaryň beýleki ýaşlaryň ýa iş migrantlaryň sany 2000'e de ýetenek diýmek galany entägem şol ýurdun içinde. Ukrain halky şuun kugun we mertlerçe göreşip garşy durupda Russiýanyň goşunlaryna garşy soňky günlerde, ýani soňky 3-4 günüň içinde Russiýa Federasiýasy öz hüjümini hasta güýçlendirdi. Berilýän maglumatlara görä Ukrain tarapynyň atýan bir ýanky artilleriýa topunyň garşysyna Russiýa goşunyň tarapyndan Ukraina tarapyna pesenden 20 bilen 50 sany ok öme ýanky snaryad atylýar diýmek 20 esse 50 esse aralygyny güýçli atyşyp aňyr tarapdan Russiýa tarapyndan ýanky Ukraina tarap atylýar ýa hüjüm edilýär. Bilemen aňladyp biler. Ozal şol halas ediş operasiýasy diýip atlandyrýan indi dogry maştaply uruş bolup durda 3 aý bäri. Onu Russiýa tarapy boyun almanlaryň bütün dünýä görüp dur. Indi men pikir edýän Russiýa Federasiýasyna şol Ukrainanyň topragynyň üstüne halk gerekken. Oňa diňe toprak gerek. Şo topragy kesip ýa bölüp almak üçin edilýän uruş. Şonuň üçin men ozal diňe başda uruşyň ilki ullaryna Ukraina harby obyektlary oka tutulan bolsa ýa bombalanan bolsa, inni şäher owa tapawdy ýok, ok därini ýa düşde bomba şo ýerni tekizläp barýar, o şäherlere mana weýran boldy. Özüňiz bilýän görüp oturýarsyňyz. Men gaýtalap oturmaýyn. Diýmek, inni Russiýada diňe bir zat gerek, şol territoriýa. Oň üstüne adamly bolly bolmady olar üçin farky ýok. Biziň türkmen ýerleşlerimizden, watandaşlarymyzdan, ýaşlarymyzdan esasan şol Harkowyň universitetinde okan ýa okap beren ýaşlar. Ya Ukrainada dürli ýerlerde ýanky zahmet çekip we gazanç edip beren Türkmenistanly watandaşlar. Şolan bir bölegi eýam çykdy ýurdun daşyny. Nire çykdylar? Esasy bölegi şo hökümetiň ağırlygyna düşüp Buharestde bardylar. Ýanky Rumyniýa o taýdanam Aşgabatda uğratdylar. Onun ýanky agitasiýa üçin, siýasat üçin ullanýar, o ýigitleri gyýlar samalyotdan düşende üçegilip, üçbükülip we taqdim edýärler, sag bolsun arkadagymyz ene bizi halas etdi, getirdi diýip. O halas edilen 2% mi Türkmenistanyň şol Ukraina gidip ýaşap berilýär ýa okap berilýär. Galan 98-sini edip gün görmeli.
Yani atıp yaşamalı, ne atıp canını halat etmeli. O barada hiç yerde gurrun edilene. Son yana bir bölegi bizim yaşlarımızın Türkmenistan'a gitmeyecek bolup, o taýda gowzadyň ýoklugyny bilip Türkiýe atdylar özü. Nähilem bolsa dilimiz bir, dinimiz bir, ganymyz bir diýilen maksat bilen olsaňam o taýda 2 milliona golay Türkmenistan'da ýaşapdy. Onam düşünükli. Diýmek her kişi öz milletiniň kowçumlaryna bolsa ýaşap oturan döwletini aşmakçydy. Bilemek, onu Allığa düşüp gittim, ol ýigitler gyýdylar, ya özleri meýletin gitdilermi? Garaz olar Türkiýe bardylar, Türkiýede de olar hiç kim kabul edene. Käbirler suwdyň karary bilen deport edildi, käbirler häzir şuna çel dokumentsiz ýaşap ber. Näme ýollar bar, nähil ýollar bar. Şonam aýtmak gerek, men şoň üçin şuny siz bilen ekrana çykyp dur. Ýa-ni Türkiýe giden bizim student ýaşlarymyz bolsun, iş migrantlarymyz bolsun, şolar nämetçeklerini bilen Ukrainadan açykdyk Türkiýede. Nädip Ýewropa aşmaly. Türkiýeden Ýewropa gitmäge ýol ýok. Geläňizde de ona dogry düzü kabul ediljek gal Ýewropa döwletleri tarapyndan. Watandaşlar siz şoňa dogry düşünin. Şonuň üçin ýeketäk ýoly, onu men size salgy berýän. Häzir şu Türkiýe döwletinde ýaşaýan Ukrainadan çykyp giden student ýaşlary bolsun, iş migrantlary bolsun, hemmäňiz ýene de iýdiňiz Ukraina dolanyp. Aýdarsaňyz okuw ýerimizden spravkamyz aljak, galan aşgoşlymyz bar, maşynymyz bar, emlägimiz bar. Şolary iýdine alyp çykjak diýip giýersiňiz, ýöne iýdiňizde çykanňyzda Ukrainadan Polşa çykarsaňyz, Polşada da şol diňe yeterlik şol okuw dokumentlerinizi görkezseňiz, şol haýsy okuw jaýyny okudyňyz ýa okap ýerdiňiz. Ondan şol dokument bilen siz Polşaň üstü bilen iň ýakyn ýurt ýa bir baý ýurt Ýewropada iň baý ýurt Germaniýa baryp bilersiň. Germaniýa diýip näme üçin aýdýan? Şu mahar şuň kugun ähli döwletleriň içinde şol Ukrainadan bosgun bolup çykan ilata iň uly maddi material kömek edýän Germaniýa bolupdy. Ýaşaýyş jaýyňyz mugut, iýje işleňiz bar, şu taýda ýeňil pay bilmek näme nahar berilýän ýöne her aýyňyza 300-350 ýanky euro bir adam üçin berilýär diýip ana aýdyp durlar. Şol ýurdun daşyna çykan Türkmenistanly illeşlemi. Şonuň üçin size okuwuňyzy dowam etdirmek üçin, täze dünýäni görmek üçin, hakyky degerli ilim ýa-da diplom almak üçin men size maslahat berýän. Şol Germaniýa tarap ýola düşmeňiz. Bir Ukrainaň içindäki degişli ýaşlarymyzy we watandaşlarymyzy degişli iş migranty bolup giderler. Elbetde başga da ýol bar, hany nirä çyk bolsaňyz, Finlandiýa gelseňiz hem, Şwetsiýa gelseňiz hem, ýa başga döwlet hany Kanada gidip bererlerim bar diýe bizinkiliň içinde türkmenlerin. Men o ýurtlary bilemek giderlerden maňa habar ýok, onun üçin men o tak beletçiligim bolmansaň beletde ýerme men ýol salgy berip biljekken watandaşlar. Şonuň üçin bilýän ýerim aýdy. Şu mahal Türkiýe mezbur harly çykyp bunu şo taýda hiç bir kömeksiz galan ýaşlarymyz gysgalyja iýdiňizde Ukraina dolanyň bir gün bolun, şo taýda ýarym gün bolun, ýene de iýdiňizde çykyňda Polşadan göni Germaniýa şu ýolum mugut we biledem mugut Germaniýa gelibem özüňiz tapşyrarsyňyz siz her bir wagtda garşy alýan toparlar bar, volontýerler bar. Siz şol Ukrainadan çykanlygyňyzy suw desseňiz bolýar. Ol bir Belarusiýada Orsiýadyň tarapdary bolup çykyş edýär uruşda. O taýda da Lukashenkanyň diktatorlyk rejimi. O taýda da biziň ikinji Bemeden soňra Ukrainadan soňra iň köp biziň student ýaşlarymyzyň okuyan döwleti Belarusiýa bolupdyr. Irde urdan märşeýli diňe bir kylykda däl. Ýam 15-20 ýyl bäri biziň studentlerimiz şo tak gidip okuw kapýar. Olar hem iki odyň arasynda galy ýanky Belarusiýada Ýewropanyň sanksiýasynyň aslynda o taýda da iş ýok. Günem kyn nädip näme bilen guturjagyn belli däl bu uruşum. Diýmek, şo taýda ýaşaýan studentlerimiz aýdyp biljek. Olaryň Polşa çyksalar, biz Ukrainanyň Orsiýet bilen uruşynyň tarapdary däl, Orsiýadyň Ukrainanyň üstüne çormagyny biz ýazgarýar. Ýöne biz şu taýda da görüp oturýarys. Belarusiýanyň
siyasi rejiminin şol uruşy gollaýarlygyny şoň üçin biz bu döwletde okajagam däl, ýaşajagam däl. Biz öz gelejegimizi Ýewropa döwletiniň bileleşigini hem azad erkin Türkmenistanyny görýär diýseler. Ine şolam ýeterlik, şol arza bilenem sizi kabul ederler. Polşadan hem Anglik Germaniýa geçip bilersin. Ol iki. Üçüncü ýagdaý ýankyň Orta Federasiýasyna ýaşaýan we okuyan bizim student ýaşlarymyz ýa-da ýurt şol Orsiýada iş migrasiýasyna çykarlarmyz. Olaryň edil şular ýal arda bilen serhedi geçerlerini, Paris işgärlerini kim saklasa ýa migrasiýon gullugyny işgärlerini ine edil şu terzde öz ardalaryny gowşup bilerler. Biz basywalyjylyk uruş alyp barýan Orsiýadyň bu siýasatyny gurlamda oşuna hiç şeyli bizim gatnaşygymyz ýok. Biz şular ýaly uruşy islemde tarapdarynda biz azad erkin Ýewropada okumuzy okajak ýa-da işimizi, durmuşymyzy dowam etjek. Bolu şolum ýeterlik bol. Şu mahal ýam şol ýollary barlap çykyp bererler bar, iki göçüp giderler var maşgalasy bilen. Şu ýoly özüňizden barlak görün. Men aýtjak bolýan zadym, meselem bir institutda ýa universitetde käme howşumlaryň okap beren türkmen studentleri isle Belarusda bolsun, isle Orsiýetde bolsun. Ukrainada akıllara çykyp başlady. Şoňa da şükür, soňky habar geldi dün hani 7 sany student şol ýanky aýdyşym ýalyam Ukrainadan Polşadan Amerika Germaniýa çykypdyrlar. Gatygowda. Indi şol Orsiýetdakiler mene şeýtseler bir institutyň içinden bolmasa bir kısan studenti uğradym. Şu ýoly barlap görseler, olar ine Polşanyň üstü bilen Germaniýa geçen güni size jaňysyn, howa bolýar, gelin sizem diýdi, onu galanyňyzam goşuňyz saýlanda şol döwletlere tarap ýola düşün. Men size berjek ýaşul maslahatymam şol watandaş hökmüne aýtjagym şol. Orsiýetde de Belarusda da bu uruşyň soňunyň näme bilen tamamlanjagy hiç kime aýanyna ýony gowuluk bilen gutarmajagyny hemmemizden bilýär. Ol näçe wagt ol uruş dowam etjek. Häzir Orsiýadyň üstüne salynan sanksiýalar indikaýdan ýagny iýun aýyna dol öz güýjüne girip halka öz täsirini ýetirip başlajak da Orsiýetde de Belarusda da. Bizim ýaşlymyz ýa-da migrasiýa çykan watandaşlarymyz ozalan bir ölmede öde gazanç bilen ýa ýygynyň uğradylýan pul bilen ýaşap beren bolsa indi Orsiýada hem Swift demesinden bank demesinden operasiýalaryny çykardylar. Indi şu taýda hem okuwsuz hem bilimsiz hem işsiz hem çöreksiz galan ýaşlarymyz öz gününe nähilem bolsa bir ýoldaň üstü bilen görmeli boljak. Kösenip bermäňde gowza hana şol Germaniýa çyksaňyz iň ýakyn baý döwlet diýip men hasap edýän. Elbetde o beýleki döwletlerim özüňi saýlap alyp bilersiňiz, ýöne şol çykmagy mümkinçilik bar şuwurlar. Esasen men Ukrainadaky watandaşlarymyza aýdýan şu meseleni geýje goýmaň, sebäp uruş günden möwjap gidip dur, erti o üstüne ol halkyň üstüne nähil raket ýa bomba taşlanjak. On hiç kim bilenak, ýöne gowluk ýok. Şol uruş bombada ol milletem saýlanak, ol adamym saýlanak depeden kimin üstüne düşýän bellidir. Şoň üçin şular ýaly ýagdaýda şol ýurdun içinde galmak bir akyllylygyň alamaty däl diýip düşünýän. Şunu aýtjakdym men gysgaça size. Ya şu habary size ýetirjekdim. Watandaşlar mümkin gadar şu çykyşymy mümkin bolsa TikTok'da ya Imo'da ya başga da mass mediýanyň üstü bilenmi ya bir ýanky studentlaryň kanallarının üstü bilenmi şo ýetirin goý watandaşlarymyzyň köp böyle şu bolýan zatlardan ya edilmeli işlerden haberdar bolmak üçin sizden haýyş edýän şonu. Bolýa onu watandaşlar şuurlukça sağ oturun, hemmäňiziň öýüňize saglyk.